Hazarın kenarında din çalıştı bolýan hormat prezidentimiz bugün özüniň agtyklary bilen dörejilik bilen meşgullanyp sungat ýaleminiň ugurlaryny özleşdirdi. Gahrman arkadağımızın agtyklary Kerim Guly, Ismail hemde Arahim sa dünýäsinde çuňur aralaşmak ýörelgesine erip, sungatyň iňçe sirlerini ihlas bilen ilalýarlar. Beýgurda olary Geçip var ya ay günler, ak turnulur misali. Mendillere bat koşya, bu durmuşun hasabi. Tüybi bilen bakanda, bu uğudan dünyada fehra feyle çıkan